Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020 ýylyň 5 ýanwary hepleriniň ýegişelme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyzyň temasy Berdimudistan we Gurban hökümet. Ve şu temalardan şu temalaryň arasynda da biz Putiniň propagandasy bolan Allamrat Rahim boýunça da ýene de görüňler sebäbi Türkmenistanyň demokratik opozisiýasyny dargatjak bolup FSB tarapyndan işleyen adam. Ine meňden şu gün çykyşymda Muhammed Döýjü gatnaşýar. Muhammed aga, salamu alaykum, hoş geldiňiz. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Salam vatandaşlar. Muhammed aga, haýsy temadan birinji bilen başlady? Özüň näme taýyk diýsen şol murada. Türkmenistanyň başlaýdy. Bolýa. Ine vatandaşlar Türkmenistanda men bir näçe video goýyn. Şu videoda Türkmenistan näme bolup geçýär gelin üntünü terediň. Garaşada bäki tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentde arkadaşlyk akman serdarmadan jylyk boduny öňüldürýän böwüm diýip etdi. Onu ýurdumyzyň obuky, ýani watan habarlar getirišmeye başlaýar. Garaşada bäki tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentde arkadaşlyk akman serdarmadan tarasatly ýol başlygyna anyp berýän işara berkarar döwletimizde ýamynyň galkyşı döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledigine hepden bu ýamynaky wakalarym tutuş aýdym bilen tasdiqlaýar. 20 dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedov Ministrler Kabinetiniň başlygy Urmatlar Ataxaliýew hemde welaýatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna talim we merkeri iş maksadyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň obukyjyly toplumyň Hem işe ýaly biz первый источник, ýagny Vatan habar programmadyna seyrederiň. Ünsverim. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirýär. Gowy derdim şuňa. Şu ýerdäki kemçilik görýärmi ýa görýärmi? Ünsverdim. Ünsverdiňiz hemme kişi ýa 6 adam şu efirde eline ruçka alıp depterçesine yani bloknotuna belge diye. Hansan teknoloji? Men düşünemek hansan teknolojisi nerede? Egerde şol öňkü Sowet wagtlaryna bellik ruçka bilen depterçe belge diýen bolsalar, näme süýtgedi? San teknologiýanyň ady aňyrtyna işlady ýok. Diňe Berdimuhamedov kameranyň arkasyna ýa-ni başga jaýdamy ýa başga binada oturmy belgisi ýok. Ýöne gepim tümmek göri Serdar Berdimuhamedov san teknologiýanyň içinde ýöne ýanyna kömekçileri sansy teknologiýada. Ine Türkmenistan şu zatları diňe biz göremdik. Şu zatları bütün dünýä görýär we bütün dünýä Türkmenistanyň üstüne gülýändir. Ýadymyzdan çykarmak. Biz Türkmenistanyň awaryny gaçyrandyk. Biz ine şunu hemmeler görýär, awary gaçýar Türkmenistan diýip Türkmen kontentini düşünürýär. Biz Türkmen dilini aýdýar. Ors diline, ingilisçe, fransuzca aýdan dok. Şoň aýda aýsak dagy buň köçe çykmady bolýar. Ne Serdar Berdimuhamedov, ne de Gurban Berdimuhamedov. Ne şoň ünsverim. Elbetde san teknologiýaly ýa-ni geçirýär. Oňdan ýa-ni Serdar Berdimuhamedov inni başga stolda. Yine şu kadrları bütün dünya cemiyeti görse şuraya il çarşıp durulni. Siz demokratiya var Türkmenistan'na ya da Türkmenistan'na yani ayratin hükümetler var yani yerine yetiş hükümeti, kanun çıkarış hükümeti, kadet hükümeti var diyseniz hiç kim inanmıyor. Yine şu kadrın özü görkölüye şular gulçulukda hatta kabinet ministrim Berdimustan döwletine gulçulukda. Yine kabinet ministri. Şuraya çağırçıkla el çapışıp durur. O yok, o Sovet wagtlary bardy. Demirgal Koreýada var, bizde var. Yine Türkmenistan'ın demokratiya diýip ýa-ni hawaçylyk aýdýan bolsa, hakykati ine şunu ýaly
diktatura diýilýär şuna. Bir diktava dedi onun el çalışıklar ýaly dur. Şu kadrlar bütün dünyada Türkmenistan'ın ağrını yıkandır. 25 dekabrda hormatly prezident we Serdar Ine şu kadra derdim ine. Maskarçılık değil mi şun? El çapışıklığı näme ol tan edýärmi? Serdar Berdimuhamedov ya da bir şeydi burada da aýtdy, şeydi burada pikirini düşündürdümi? Hemmesi el çarşıp bilinç diyor. Serdar orta el çarşıp ya olar psihiktaýdan kesel ya da Serdar Berdimuhamedov kesel psihiktaýdan. Ya da şunun bağırs kesel. Yazın komentarida näme pikir edýär? Doğrudan Türkmenistan hökümeti psihiktaýdan keselmi ya diňe Gurbanoğlu bilen Serdar ýagny Atalıoğlu keselmi? Bunu söyledim. Mektepde kim olayım? Olam okuwçylar. Kabinet ministri olanlar biz prezident saylandığında prezident halktan saylanan vaqtlayınca gelen adam. Ve ol öz yoldaşlarını saylaýar. Ol yoldaşlar bilen giýice mesele çözmeli. Eger de yoldaşlar mesele çözmese, mesele çözülen demek ol hormat koyup onun pikirlerini nemedip şoň agry dökmeliler. Diňe şu ýaly mektepde okuwçylar ýaly ýörenine saklarny şolary we öz molimler ýörenine hökümetin boşluğunu örtüyor. İnederden meclis, parlament, daşyşlar ministrler bu durumdur neme ýaly. Okuwçylar ýaly yer sert durumdur el çalış. Ne şonun men diýär Berdimuhamedistan bu Türkmenistan ne? Berdimuhamedistan hükümetin gurban hükümet. Bizde hükümet yok. Döwletim oranky, hükümetin oranky hemme hükümetin hemme ýanky öz başda döwlet guruş sistematy, kanun çykarjy, ýerine ýetirji we kadet hükümeti hemmesini kontrol edýärler. Ümitlerim. Ine kanun çykarjy hükümet yer aşak dur. Näme diýjeglerini gorkup. Ýa-da daşyşly ministr, ýerine ýetirji hükümet wekilleri. Aňarda kadet hem dur. Hemmesi gorkuşyp dur. Oňa bunu garaşyla Serdar Berdimuhamedowa. Serdar Berdimuhamedov Putin'e garaşly. Gurbanlyk kişi. Hani bizim garşylygymyz? Hani bizim neutraliteýetimiz düşünürseňizler? Ne şu kadrlar bütün dünya görýär. Şoň üçin Türkmenistanyň agry ine şu ýerde ýykylýar. Vatan habar programmasy Türkmenistanyň agryny ýykýar. Onda da esas aktyorlar Gurbanly we Serdar Berdimuhamedov şol aktyorçylyk edip Vatan programmasy şonu görkezip bütün dünyada Türkmenistanyň agryny ýykyp diktatorluk bağ diýip ýa-da edilýär. Bunu söýleň. Araşy döwletleriň arkadaşlary agza ýurtlaryň döwletleri. Niye de var şu zatlar? Haydi devlette var, Demokrat Koreýede var. Orsetde de yok. Orsetde miting protest etsen alıp gidiyorlar. Orsetde de yok şu zatlar. Resmi tersan buna gatnaşmak üçin Russiýa Federatsiýasyna ýeşde para bilen ugrady. Aşgabatyn halkara howa menzilinde döwlet başçymydy ýurtmydan resmi. Ine Orset näme garşanýar? Han stroýlap durýarlarmy şular bir-birden? Yani bir linya durup okuwçylar aşak edip el çapışyp dururlarmy? Ýok. Bir ýaş maşgala gülli, beýleki ýanky başga şekli eýleki paltolu, beýleki ýani kurtkoly, durdur adamlar arkyny garşalýar, arkyny gürleşýär. Näme odada Rossiýada demokratiýa bar? Sankt Peterburg'a çeni uçuşu ameliyatları Bolya, indi ikinci areolu göreli, ikinci areol näme diýär? Baýuş. Muzeum. İksan türen şey çıktı yanına, eýýän bular gulçulukda. Olam Porhan ýaly ýörep, ýani özüne milli lider diýär. Bu kimin lideri? Milli lider bolsaň bir salihatly, bir ýumşak, bir ýani tertip görkezip, düzgün görkezip adamlara bir maý berip, ola mümkinçilikler döredip arkasyna gorap bir milli lider araşýar. Bu zulüm milli lideri. Zulüm lideri. Zulüm milli lideri. Bu ýerde ýakyn ýyllarda ýurdumyň sanyny goraýyş ulgamynyň köp ugurly düdüminiň ösüni ýetirjek döwri we lukmançylyk tutumy emele geler. Bu ýerde täze merkezden gördüňizmi ýüzüni? Gurbanlyň dedim. Görnüşler bilen tanşyp, olaryň onkologiýa almy klinik merkeziniň kuruluşy babaty bil. Ukaskaçygyna derdim, Gyzylan çaýlyň ukaskasy bar. Gyzylan çaýlyň ukaskasy adamlar alyp kaldyr. Adamyň hasabyny ukaskana
Yani bizim devlet pullarımızdan finansiyet etmeliler de. Sen milli lider olsam sen kostüm kravatlıca yürümeli. Yani ki adamlar yağlı 200-300 dolara. Bu olsa her bir yer çıkanına bir eşiğini örküde model yağlı. İnanın ben Amerika'ya gittim. Şöyle senatlar ben doğuştum. New Jersey senatör bilen doğuştum. Şonu görsem, şon kostümünü ve balağını önkü 90'cı yıllarda Türkmenistan'da giyemediler. Ne şuraya. Ayağına kıyadası ben o stadyonlarda yan. Stadyona da yemek şunu. Ben buna diyeyim. Şuraya sahada bir zat diysem men onu edilecekler sebebi salgıt töleyen adamın pulları diye. Bu Amerikan adamın pulları men onu edilecekler deyip bulmasa senatta yani New Jersey senatörü. Şuraya adamlar hükümette işleyen. Bulamasa hükümete verse pul oğullar bir kepçilik edip bir dönüş koyup öyle honun meğer tutup yankı madalyalı yetmiyorlar. Pavlinler yani. Doğrudaki milli kuruluşuk ve vedekteri işlerinin uzak möhletleyin ekleyen yürütülüşlerinin Lukman Kurbanı var sektör değil. Kurbanı kuruluşuk biznes üstünden pulunu çıkar ya. Pul oğurluyor. Yani her obiyekte 2-3 etse bakalır kaldırılıyor da ve şu 2-3 etse pulunu oğurluyor şu. Ne şundan bu bir yani kuruluş ediyor. Bu olmasa halka kuruluş ediyen olsa paylar da obyektleri. Partiyaları yani ki ipotekanı bir prosentsiz verirdi. Adama kömük hükmünde verirdi. Hani o da atlar. Bizim pulumuza uğurluyor da yine bir de yani ipoteka deyip kredi verip bizi yine de ağrıyalar efendim. Ya o ne yapayım diye öz biznesi, kuruluş biznesi edip pulları uğurlamak için. Halk için zat edilen öyle milli lider. Yine unutuyorum. Milli lider kuruluş verip diyor. Neyme hakkı var? Kuruluş yerine barmağına sun. Sen milli lider, onu prezident var. Prezident yani ki yerine yetişik hükümet alıp var ya. Hem aktivist prezident ediyor. Hem akçılar prezident geçiriyor. Sen dine çare var, bilen çıkıp etmeli ya da sağ olmalı. Bu olsa oğlunun ağrını pese düşürüp şon yerine edip hem de dağıtlar edip utanma. Yani şon için may olsa oğlundan öldüreceği adam şunu. Yine de önkü yani vedibet alacak adam şunu. Şılık hizmetleri koydurulur. Amerika'da dünyanın önünde var. Gördüğün yani ugalovnik. Moselin ugalovnik mi ne hemen? Niye de bu ışıklar alıyor bunu? Bolya bir şeyle geyneyiptir diysen. Beyliklerim ugalovnik algı. Niyedir buralar ya? Amerika'da dünyanın önünde barca ölüm öndürücülerinin häzirki zaman lokmançylyk insanlar bilen öpçünediler. Şeýle de bu ýerde 510-njy okulary guramak häzirki döwrüň möhüm hedefleri köpünde kefi. Türmede oturmayan türmeçiler. Men bir dağda gen görýän, ine ünsörüm. Şu ýazypdylar. Yazmak näme gerek? Bolýa, bir dağda ise birine ýanynda da bir ýazsa, ýok iksem ýazýar. Şu orada iksem ýazýar. O sen gürlerde birden iki adamı gürlän, o bir adamı gürlän. Sen şunu ünsör. Onsoň sen hem şunu ünsör diýende ikincisi ýazyp başlaýar. Bu olsa ikisi birden ýazýar. Ya da Serdar Berdimuhammed sağlı teknologiyalı yığınak geçirenler hemmesi birden ýazýar. Ünsör, hemmesi birden ýazýar. Dürlü ministrlikler, dürlü meseleler hemmesi birden ýazýar. Şun hemme sözlerini ýazýar. Näme o kino okunda? Elbette ol ýazan ok. Elbette surat çykyp otyr. Näme şu kino okul? Spektakl. Döwrüň möhüm hedefleri köpünde kefi etenler diýip Lukman arkadamyzy sözüni dowam etdi. Soňra Lukman arkada gördük. Inni ýygyny dowam edelim. Inni kadrlar edelim. Inni kadr hemen köçek bolýan ferdim. Haçan dedi? Google'a Türkmenistan diýip bassaňyz ünsörüm näme çykýar? Serdar Berdimuhammedow, Serdar Gurban Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow. Han Türkmen halky. Serdar Gurban Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow. Han Türkmen halky, Serdar Gurban Berdimuhammedow hani. Sen Kazakistan diýip ýanky nimedende Google'da görläňde ine näme çykýar? Görýäň? Döwleti çykýar, nimet çykýar. Han Takayev niydi? Han Takayev. Hani? Han Takayev. Bayrak çykýar. Hatta milli lider Nazarbayew çykan ok. Görýärmi tapawny?
Men şondan diýen berdi Muhidistan gurban hökümet ol. Yine unutuyorum. Yine çıktı bunu. Yine buna biz çıkardık. Yine Türkmenistan diýende Türkmenistan'da berdi Muhidistan diýmeli. Hükümete de gurban hükümet diýmeli. O Türkmenistan hükümette. Ya o bize işlem o. O bize hiç şart eden oklar. Gaýty bizim ýanky ýagdaýlarymyzda bundan beter kynçylyk getirýär. Indi men size yeni bir video okuyayım. Nimeden alınan TikTok'tan alınan video ünsöpserdim. Gurmanly şäherde Lukman arkada şäherde pulları uğurlayan Aşgabat şäherine, Aşgabat vilayatyna arkada şäherini gurup we başga da gurup ýöne Türkmen halky näme ýaşaýar? Yine şu yerde caylar olmalı. Şu yerde banitalar, medeniyet öýler, ýollar, şuna su alıp gelmeli, gaz alıp gelmeli, şu yere elektrik alıp gelmeli, köçeler vurmalı, daş yol gelmeli şu yere. Yine etmeli zatlar. Kızıl takır ovası diýär şuna. Yazın komentarda sen näme pikir edýäňiz? Gurban Berdi Muhammed dogry edýärmi? Diňe Aşgabat ötürýär, arkadan şäherini urýar. Ýöne şu ýaly oğrumyz ýekeden bir topar oğrul şak-şak etýär. Indiki video seyredelim. Yine Muhammed Ağa Fransa'nın delegasyasının, Germanya'nın delegasyasının nime vardı? Siriya. Unutuyorum. À Damas. Le dirigeant syrien a refusé de serrer la main à la ministre allemande Annalena Baerbock pour des raisons religieuses. Yine Siriyan yolbaşçı Alina Ayrınbova, yani Germanya'nın Dışişleri Ministrine elini yankı vermedi. Öyle religiozun yankı arayışına göre, din arayışına göre el vermedi. Şunu yankı neme katı olmadı. Dışişleri Ministri. Normal ya, hormat toyya. Beyleki dinler adama hormat toyya. Şuraya zaten bolup geçer diplomatiyada. Diplomatiyada demek yönü el çarpıştırmalı. Sen öz pozisyonu doğru beklemeli. Sen bir yurdun, durunduruştu, yurdun hemen içinde yaşayan adamın pozisyonunu veriyor. Yine indiki materialı okuyayım. Bunu yönü son göreyen Muhammed Ağa. Более хәзер укыдым, он там Генератор, который запускают в массовое производство. Нейтрино Power Cube. Это такой кубик. Yine Neutron Power Cube şul yani kubik inni hәзер Kore'de fabrikada çıkarıp başlap otylar. Ondan Amerika'da, ondan Avrupa'da çıkacak bolýar. Şular, şu PowerPoint'lar bir kwartirany arkyň bir hojalyk saklaýar. Şuň ýanky 5 hojalyk saklaýan, 10 hojalyk saklaýan, 25 hojalyk saklaýan öz-özünden elektrik energiýany ýanky öndürýän buran şol öz-özünden. Şoň üçin häzir Ýewropada, Amerikada, Koreýede ötün döwletler häzir ýanky tebii baýlyklary ulanman energiýany tapyp, şol energiýanyň üstünden ýanky jaýlary, maşinlary hemme zatlar ýürder ýaly işlenýär. Eger şu düşünelikde 30-njy ýyla galman Türkmenistanyň gazy nebeli hiç kim berýär. Şoň üçin ine Fransa'da mysal üçin bir topar ýanky nimede işleyen nukleer diýilýär-de ýa-ki radiatopda işleyen bir topar atom stansiýalary bar, elektrik stansiýalary bar. Şolar durlar, zapas, rezerv. Şonu ulanmasy gelen Fransa. Bu şonu ulanyp eksport etip bilýär, bir 50% elektrik energiýasyny eksport edýär. Eden o bir topar ýanky ýerden köwgen uгольный pромышленность var. Onu ulanok. Ýökde ekologiýa edip ýanky normary ýygyp ulanok onu. Ekonom etdirýär. Ýa olaýda ýanky Fransaň ekspertleri aýdýar, tebii baýlyklar ýene 50 000 şu dünýäde. Fransaň zapaslary durundy. Bizim olsa Türkmenistan näçe çıkarıp bilsek, ýanky ýerler opulyp botyr, ýalyp botyr, näçe çıkarıp bilsek çıkarıp ýanky satyp, o pullarym tyşyt etmän, iki tane atalogul ýanky öz buluş biznes edip
yığınlarına 50 milyarda bolupdylar. Ine Türkmenistan'ın bağlı Berdim Hristan'ın yağdayı şeydi. Muhammed ağa, indi biz gepleşe geçeýärdi. Indi gep sizden yankı Vatan programından gördüňiz. Sesiniz elenok Muhammed ağa. Murada, men näçe dat bellijek bolýan. Birinciden o Vatan programı bütün halkymyz bilýär, onu bir oňutdan men durasym gelenek, baňa gyzykly ýeri näme de ýanky gurrunlarda Türkmenistanyň başga oblastlarynyň baýlygyny diňe Aşgabatda bir karamdada tokum öz peýdasy üçin ulanýar. Ortaýadan bir topar biznesmenleri, şu hökümet ýolbaşçylary Türkmenistanyň baýlygyny diňe şola aýyrlanýar. Şu bir katastrof. Biz näme üçin Zapady Amerikany bir primer hökmüne getirýär? Şu ýurtlaryň hiç gaýtynda, yani hem Ýewropada hem Amerikada hem Kanadada hiç bir oblastyň baýlygy başga bir oblastyň rasyýety üçin aýyrlanan. Her oblastyň baýlygy özüne tinýär. Hatda şu taýda ýygnalýan nalogly özüne. Şol üçin addelne bir nalog alınýar, federalny hökümetiň rasgotlary üçin. Galan her bir ştatyň girdejidi diňe özlerine gitýär. Şunu biz gördük, bildik. Bizim beýleki oblastlamady talaýarlaryny bilip otyk, görüp otyk. Şol üçin hem Çerjewle, Daşowla, Marla, Balkanly, Kösenýärle Türkiýede de bir karamdada da tokum bilen Aşgabatda diňe gereksiz jaýlar gurýar, şolaň baýlyklarynyň kataryna. Şol üçin bizim jaýymyz könýär. Şol üçin bu karamdadalar bize bir topar şolaň propagandistlary Amerikany tileýärler, Amerikany gowurýarlar, şolan bokuny ýakaramdalar. Bir zady bilmeli watandaşlar. Biz akmak değil, başka bir döwletlerin boklaryny öz üstümize alarýar. Biz o ýurtlaryň diňe palajitilni, şu ýurtdy östüren prinsiplerini öwrenip, şonu öz ýurdymyza aýyrlanjak bolýar. Şu neçelin Zapad ve Amerika, Kanada ola diňe bir zady beýleki ýurtlardan talap etýär. Adam hukuklar deklarasiýany ýurdyň içinde ýerine ýetirin. Dünýä däki bar düzgünlere boyun bolun. Öz ýurdyň içindäki sistemalary dünýädäki gabat getirin. Biz siz bilen işimiz ýok. Şu şert bizim ýurdymyz ösdürmek üçin dolu gerekdir. Şolan biz şonu talep etýäk, şolan bizim ýurdymyzyň halkyň bäfidine. Eger Amerikalı gelip bir ýurtda azatlyk bolmasa, sanksiýa girilýän bolsa, znat şu ýurtda, şu ýurdyň bir topar adamlary şu ýurt talaýarlar. Halkyny toýýarlar, halkyny köseýärler. Eger bir ýurdyň içinde türmeleň içinde adamlar kırýan bolsalar, öldürýän bolsalar, şu ýurda bular sanksiýa girdiýär. Şu ýurdyň azatlygy üçin şu gerekdir. Şol üçin Zapad şuň isleme. Bizim halkymyzyň islegi bilen olan islegleri gabat gelýär. Şol üçin biz Zapad bilen özümiz ýakyn aragatlaşykda saklatymyz gelýär. Göne başga tarapda, indi Zapatda Putin tarafına alaylı. Putin diktatör bilen işi ýok. Bar näme haramdadaçylyk etjek boldan et, men seni goraýyn, halkyň gyr, türmeleňde adamlar öllür, baýlyklaryny näýil sowjak bolsaň sow, men paýym getirip ber bolly. Başka rahatlı işim bolmasın. Sen adaletli saýlawlaňyzam, adaletli saýlaw diýip komissiýa uradyň. Komissiýalar hawa adaletli saýlaw geçsin diýip patirdi de değil, utwerjdaýa değil. Onun içinde de ýa diýdirmäýär. O gatdyrylan Kitaýam şey diýär. Kitaýam näme diýär? Sen näme et diýär? Bar ogurlyk et, göne men bilen arasda bol. Men näme diýsem şonu et, men sen diňe baýlygyňa göz tikýän diýär. Şol üçin şu aralykda bir halk azatlyga ýetjek bolsa, öz hakyna ýetjek bolsa, ýurduny öz ýetjek bolsa, Zapad bilen aragatnaşyk saklanmagy kän peýdaly. Eger şuň bizim halkymyz ýanky diýen zatlamaz edilse, Ýewropada, Amerika, Kanadada arkaýyn gelip işläp bilýärler. Türkiýede kul bolmaýarlar, Ortaýatda kul bolmaýarlar. Olary adam hasap etmeýän köçelerde ýydarlap, vurup, gençip
kösemeýärler. Zapyda gelse deň hukukly, pul alýarlar, aýlyk alýarlar, pensiýasynda pul bitýär. Eger işde hadise bolsa dol töleýärler. Öýüne ýurduna arkaýy gidip gelýärler. Çağalaryny getirip çağalarda okudyp bilýärler. Şol üçin hem biz zat bilen ara gatnaşyk açmagymyz bize hemme zatdan ýokarda. Şol üçin hem Ukraina halky, şol üçin hem Gruziya halky köşelerden aýrylanakly, eline ýarak öz ýurtlaryny goraýarlar. Sebäbi öz ýurduny eýitjek bolýar. Şol üçin hem biz eger öz ýurdumyzy azad etjek bolsak, ol bu işleki dünýäňizde demokratiýany gollaýarlar. Diktatorlar karşısına sanksiya gerleyerler. Şöyle bilin biz opçu dil taplar. Bir burada. Burada başka nimetçiklerden var mı senin? Muhammed abi, ben yine burada Türkiye'den ünitlerim. Yine şu devlet, Japonya devletine ünitlerim. 128 milyon tane ilat var. Şonda 9.000 tane çinovnik var. Hükümeti işleyen. 9.000 adam. Kazakistan'da 17 milyon halkı var. 100.000 adam hükümeti işleyen. Türkmenistan'da indi 7 milyon yerler. Bizim rasyonumuz boyunca 4 milyon halk var. Bolya 7 olsun. Türkmenistan'da 325 milyon olay hükümeti işleyen adam var. Unutuyorum. Japonya'da 0,007%, Türkmenistan'da 4,6% hükümeti işleyen çinovnikler. Bolmalı oraya da. Niye şular, niye diyorlar? Bunu dine kurbanlığını absolut ediyorlar. Başka da eden o var. Halka da eden o var. Yine şuna diktaturu değil. Yine şuna halkın halkı işaret etkilen o kontrol etkilen o hükümetini halk havaram yok. Statistikan gizleyenler halktan. Hükümet gelip yolbaşı hükümette işlerine ol atçot vermeli. Yine şu statistika. Şunça dedim bütçedimiz. Şunça giydireceğimiz. Şunça hükümeti işleyen adamlar var. Onun aile şuraya, bütçe şuraya çıkıp düşündürmeli. Onu Minister Finans düşünürmeli, ekonomik minister düşünürmeli, prezident düşünürmeli. Çıkış etmeli. Hani onun çıkışı? O dine geliye, bunlar var hükümetin taşından adamlar geliye, oturuyor, hem bilir ayca, bolya onunla, sağ olun, üstünlükler kalanlığı, sağ olun, indiki yerekleri çelli, deyip sağ olunu bekip gidiyor. Biz ötün yıla 5-6% üsttük. Onun önkü yıllar. Yönü ötküdü otuyor. Aylık $100, 45% halkımız taşından. Biz yönü batık gidi otuyor. Hayadar Kurbanlı'nın Serdar Berdi Muhammed hem yerden pul alırlar. Katar'dan, Bahreyn, Dubai, Singapur, İran, Hıtay hem yere berga batırdılar Türkmenistan'da. O ne bizim ekonomik iktisadımız ötüyor. Ötüyor mu var? 5-6% ofitsialna ötüyor diyelim. Bunun alıp barayan bu altı tam kara. Düşüyor yerler. Sebebi bundan $1 ya da 20'den çalışıp yine banka takıp 5 yedek esti kaldırıyor da bir öngde var ya deyip ayıyor. Şundan 2 kurs saklıyor. 2 kurs saklanlar hem halka alıyor, garip saklıyor, hem statistikan oynuyor. Yani şundan 2 kurs gerek. 33 yılla bir konvertasyonu umut bilmeyen iksan cella gelip valuta daşından bir maşenik firmalar bilen gelip Türkiye'den ya Dubai'den ya o yerden bir yerden firmaların iş açıp pul oluyor Türkistan'da. Elementarlı konvertasyonu umut bilmeyen adam eline ukaskan onun gıdıldan çaydan ukaskan alıp buluşuklar ediyor. Sen konvertasyonu olur. Halka esasat konvertasyon olum diyeceğim olmalı. Halka esasat halk Türkmenistan'ın çıkıp yiyip bilsin. Hükümete merakkaşın. Bağlan alsan alay. Öylem yaşaya, baktı yaşaya. Biz 33 yılda hükümete bağlı oldukların yerimiz yok. Bir de hükümet direkt tarlak geliyor. Ben çok için yani. Türkmen başıstan inni Berdim Hümedistan. Biz hiç vakit öz karışlı vatanımızda yaşak göremiz. Biz öz karışlı vatanımızda özümüzü adam ya duyup göremiz. Şunun için
Hormatly vatandaşlar, biz Akçyly Reşmeli Türkmenistanyna bir adamı galdyryp derrew şu 2 sany adamy tutuk etmeli. Setlerine dogulak geldiler. Gurbanly prezident bolanda. Şol wagtda halk maslahatynyň ýolbaşçysy boldy, hem prezident boldy, konstitusiýany bozdy, hem illegal boldy. Ondan şo illegallykda gelip öz oğluny saýlady. Diýmek şondan başlap şu ölçeli hemmesi illegal. Şunu bir kanun. Men şondan ýani bir kanun prezident, bir kanun milli lider. Şoň biz şulardy düzeltmeli. Konstitusiýany ýöredip, konstitusiýany bozýan adamlar halk tutmaly. Inni Palestana direkt yok. Ora zombiler. Yani emhemet teröristler. Dine halk birdat edemede hiç hili varyant kalmadı. Avrupa'da şey etsinler, Fransa'da bunlar için şey etsinler. Eğer de hükümet birdat etse halk büküp durup yerine koyuyor onu. Gerek olsa kelleden çapyalım. Padşah olaydın. Getirip kelleden çapyalım. Murada, Reaksiya veriyor. Murada. Dinler, aydın. Yani bir can etti bir vatandaşımız. Türkmenistan'a diye şu an 20 litre benzin verildi. Kalan benzinler hem de ortaya uğratıyorlar. Bir mesele yani o şurt diye şu 20 litre almak için neyse daha o şurada durmalı. Şun yani benzin ön ya nefte bay ödün benzin bilen üçün edip bilene. Erkek adamlar. Ondan sonra bu karamdağdalar ne doğru da atlığın üstüne hiç sadece düşünmeyen için, akıllı yokluğu için, samsıklığı için, bisoğutluğu için özlerini alıp barsam, yankı ekranını görkedin ha, alıp barsam hiç sivilizasyon iyisini almadık adamlar. İyisini almadık adamlar. Şol için hem hiç sadece dünyada da bilen aklı, dünyanın siyasetine de düşünen aklı, Afganistan'dan turba geçirir deyip bir tufar haramdağda Talibanlara şu neçelin eklediler pul verdi. Şu neçelin eklediler. Ne diyseler verdiler. Milyon dolar pul verdiler. Ay biz turbanı korumalı, armiye saklamalı, armiyasının pulunu verdiler. İsteyerlik zaten verdiler. İnnem hava, ne çiğil geçti. Hani geçirsin görelim. İnne Pakistan bilen Taliban olun ursu oldu. Ola ikisinin arasında yem Afganistan'ın urs başladı. Hani göreyle şunu başladım bir ön ayttık. Bir direkt dağdım üstünde halka ağırlayarlı, bir direkt dağdım üstünde Türkmenin baylığını soğuyarlı eylek. Bu karamzadeli eni hiç yana ne gaz verip bilerle, ne neft satbilerle, ne başka yugurdun kapitalini Türkmenistan'a çekip bilerle. Şol için bana ananıp oturmak, bana hemme yalanlarını indi dünya biliyor, hiç kim bulan gepini anam edip, bunlara kapital verilmeye, bunlar bilen biznes edilmeye. Şol için halk eğer bunun meyle kövenmeyecek oldu, ki vakti şu atlam giyeceği koymalı, orada bayramı geliyor, orada ayetinde yığınlanmalı, yükürlü yolla bilen şu karamdağdan dinmalı ben. Şu bizim esasi maksadımız olmalı. Hemme halkın biliyor şu lan karamdağdalığını, oğurluğunu. Dünyadaki bar situasiyalarda hazır şuna direkt bizim hareketimize karşı otuyorlar. Çala bir hareket ettik, şu hükümet öyle yıkılıyor. Yani Suriye'deki bulun vakada Murad'a 350 tane motosikletli, Toyota'lı maşinli, bir tane 1 milyonluk şehri varıp alıyorlar. 350 adam. Armiyası var, polisiyası var, speslucuvası var. İran'ın iyi veren münlerce İran'ın Fatimiyun, Zeynepiyun armiyası var. Şola da şu şehri koruyorlar. Ortayadan samolyotları bombard ettilerler. Bir adam bir adamın ölmeyeni var ha şehir aldılar. Bir adam ölmeyeni. Ve yani çüren hükümet, çüren, dargan, öz armiyası şunu koruyacak olana, öz hükümetin içindeki polisiyeler koruyacak olana, onlar karşı oturan ekelle bir gelmer mi ka? Bir bahane bilen bizim yarağımı tavşırayla dine el çıkaranlardan. Bizim yurdumuzda ondan beter çüren. Ondan beter çüren. Şunu bilin vatandaşlar. Şunu çürük kişi dine bir
kahramançılıkla harekete karışıyorlar. Şu hareketim Luboy momentten hayırlanın başlayın. Bütün dünyada siz bilen. Dışarı yurttaki aktivistleri görüyorsunuz. Giyce önleri çıkış ediyor oteller. Biz sizi koruyak. Bütün dünya kömeğini Türkmenistan'a yağdırıyor. Şuna biz söz verip biliyor. Şu için hiç zaten çekinmem. Hani açıyla ve burada ettiler de şu karamdağda. Şu tarafta yurdun içinde karamdağda de kıyırım otu. Ben yıkanacağım sana kabır sen kabrına yaradardın şonne kıyırım otu. Yani ediversin şunu. Hani ediversin. Şu için bulay hem medattan korkuyor. Fikir etmeyin. Ola giyeceğin arkayın yatıyam kaldı. Ol neme çıkanlar narkotik bulun vurup doğurdun. Korkup ne edeceğim ben 2 minut 3 minut ne edecek training geçip ola ekranda görkediyorlar suratı düşürüyorlar. Bunu korkup ne edeceklerini ben aklı. Şol için vatandaşlar vakti geldi şu hükümetten dinmeli. Yuvurdumuzu öz elimize almalı. İnden böyle közenmeyli. Her oblast öz baylığı öz nesinsin. Öz inteligenciyası öz yurtlarını dolandırtın bolyanlarını. Bir sentral hükümet hemmesine den derecede dışarı yurt alıp bilsin. Yurdu bilelik de aba değil. Dünya bilen doğru aratlaşığa söyleyin. Bizim isteyen de adını. Şulan bütün dünya isteyen. Doğru yani. Muhammed abi ben yine bir şu kadro koyuyorum. Neyronlu powerband ya da yankı elektroenerji alman öz elektroenerji edip durun powerband. Yine bir söyledin şunu. Генератор, который запускают в массовое производство. Нейтрино Power Cube. Это такой кубик, которому не нужно ни топливо, ни солнце, ни ветер. Power Cube будет выдавать от 5 в мире бестопливный генератор, который запускают в массовое производство. Нейтрино Power Cube. В мире бестопливный генератор, который запускают в массовое производство. Нейтрино Power Cube. Это такой кубик, которому не нужно ни топливо, ни солнца, ни ветер. Power Cube будет выдавать от 5 киловатт электроэнергии в любых условиях. Эта штука работает на так называемой технологии харвестинга энергии. Проще говоря, улавливает невидимое глазу излучение и благодаря графеновым пластинам преобразует его в электричество. Недавно вышло интервью с основателем Neutrino Energy. Хольгер заявил, что уже произведена первая партия таких кубиков. В ближайшие 6 месяцев их будут тестировать, а потом переходить к серийному производству. Также он рассказал, что одно такое устройство будет работать как минимум 15-20 лет. Изначально кубик будет стоить недешево, но по мере налаживания производства цена будет падать. По прогнозу изобретателя, через 15-20 лет такая штука будет в каждом доме. Нам не нужно будет подключать приборы к розетке, заряжать гаджеты, потому что эту технологию можно встроить в любой прибор. И все гаджеты будут работать без подзарядки. Если будут еще новости по этому кубику, я дам вам. Görüyorsun mu? Türkmenistan'ın geleceği dine ne bitkadılar. Şolum ayrılsa şunun pulu olan olmuyor. Yine de bunlar kötülmez. Bunların milyarlar var. Yine de halk kötüler. Şunun için hürmetli vatandaşlar biz çeyreğe geçmeli. Yine buraya söylüyorum yani. Devlet aktivistleri, başka aktivistler Türkmenistan'la vicdanlı adamlar yürüyorum yani. Biz Türkmenistan'la akçılara geçip başladık. Eğer de koşulacak bolsanız yine şu videonun aşağına ya da men çıkış ediyen yerimde ünitörlerdim. Men telefonum, kontaktım, telefonlarla kontaktlarım vardır. E-mail adres vardır, Telegram kanal vardır. Telegram programını göçürüp alın özünüze ve Telegram'da bana hem can edebilirsiniz hem yazabilirsiniz. Yine Muhammed ağa başka bir videodan bakayım tamam. Burada men häzir işte de şol için olsan bana nemetçeklerden aydayın olsan nemedayn ya kıyıtkadayn çıkışları. Biz yankı şu Allah'ın rahim boyunca aydayacaktık da. Men önkölep çıkış edip aytdım. Allah'ın rahimov başka bir spesluj bolan yankı işini edip Türkmenistan'ın opozisiyasını dargatmak bilen. Men öňüm aytdım. Kazakistan'ın opozisiyasını dargattı FSB. Özbekistan'ın kıyın dargattı. Tacikistan'ın kıyın dargattı. Dine Türkmenler kaldı. MHM başarılı yok. MHM şunun için FSB yüzleniyor. FSB'nin yankı şu yerde Allah'ın Rahimov var. O pulunu işleyen adam onu tapağı yok. Kimi yıkmak, kimi karalamak. Karalamakta öndögüden çempiyon, öyle jurnalist deyip gören adam. Yine mesela bir materyal okuyun ne? Unutmuyorum. Allah'ın Rahimov ne yemedi? Bunun esas maksadı häzir devlete artçılığa geçip başladı, devlete birleşip başladı, devletini saklamak, anladan Türkmenistan'dan haberler geliyor.
Moskvadan gelýär, döwletini saklamaly. Her da dedi yapık çağatlarda onu dine yani konspirologiya faksız hiç tarsız dine döwletini gömmek. Sebebi döwletini saklamaly, döwletini ınamdan açılmaly, Kur'an ınamdan açılmaly. Onun yani kömekçileri var, yürütü. Şundan çıkış ettiler görünmez. Kaşpirovski ve Şomendeşler. Olur ne diye? Olur ömürdenlere karşı uğraşıyor, diye pulunu işliyor. Türkmenistani'nin fondan alyadı inni alamarattan başlayacak. Şunun için bir de karşı uğraşıyorlar. Biz yine ön köyde çıkış ettik alamarat boyunca diye bir de derdi. Yani yılın 31'ine mi birine mi bir varda çıkış ettik. Bir de bunu yani yerine koyduk. Şimdi ikinci efir koyanmada derrev yani ikinci efir koymakak Kaşpirovski'dan çıkış etti. İkinci efir koyduk ondan metal ikinci gün çıkış ediyor. Yani şol yip çağırdılar bilen şu Kaşpirovski diyen adamı it hükmünde ulanıyor. Muhammed ağa, yine seyredin, ben bir materyal okuyayım ha. Ben bir mut. Allah muradın yazıyan materyalını okuyayım. Bunu sorun. O kap vereyim size. Yine yazıyan. DVT lideri Murat Kurbanov reklam edip Azatlık Radyosu 25 minutlik video yasaptır. Men aktivistlere bundan 2 yıl ön ayttım. Murat Kurbanov Anglo-Saksonların spesturbalan proyekti ödem terörçüler bilen hizmetdaşlık edip Türkmenistan Live 2 öwürjek bolýa proyekti. Diyenimde hiç kim şuna seriöz qaramadı. Ünferin Anglo-Saks son näme? Spesturbalar Anglo-Saks ve Türkmenistan Live etjek bolýa ve terör. 4 sani birbirine dengelmeyen karşılıklı argumentler koşup ondan soğus edip ona yani konspirologiya manipülasyon edip halka yerledi. Unutmayın. Bunun havaram yok. Men ol Aikido bir boyovoy iskustvo bilen 27 yılın köprek yani meşhurlanıp gelyen. Men 27 yıl onu Anglo-Saks bilen bolmandırına soňky yani Azatlyk Radio gelende men Anglo-Saks bolayıptyrm. Onda neymiş bana ön diýmedin men Türkmenistan'da şu federasiýa ýolbaşçy bolanna şu ýerde turmuş geçemde ya da bir topar döwletlerde ekspert hökmüne aýlanyp staj berende neymiş onu diýmedin sen. Men Anglo-Sakslar bilen ine liv etjek bolýan. Gel siyasata goşulyp işlep başlanda sport men ýa-ni durmuşymy siyasata goşmajak bolup gara aýyp goýumda Azatlyk Radyosu öz jaňatdy gaýrat edip ine bir sport ustadlaryny öýler sport näil kömek edýär durmuşda kynçylyklar geçmän diýip ýa-ni haýyş etdiler gelip bir video çekir bir kiçik video diýip. Ay men hukmanlar zat diýip nimetimem ýa-ni redaktor bilen nimeti Türkmen konteyner barýan direktory jaňaty haýyş etdiler. Menem bolýan diýdim bir gelip bir 15 ýygyň 1 saat 2 saatlyk videomy gadyýsam gelip 3 gün 4 günden video çektiler. Bilen bolsam boyun almardım diye vaktim yok onça. Şunu da indi terdim. Şu yani epizoda terörçü, radikal, ama radikal neymişim ben. Dini orada men oraya ömürden ne elementar musulman yani Türkmenistan'da yaşap doğurup enatam bana at takıp yani ayda adan okudup at verip yani bir normal musulman bir radikaller zat der. Anglo-Sakslar bilen bilem okdum. Ýöne şu ýerde Ýewropada bir 20 milyon mer ýaşayan Anglo-Saks der bu frankofon. Ine men Allah rahime ýene bir düşünje bereyim. Şu gerem bu belle barym ruçka bilen. Anglo-Sakslar var. Bular kim? Amerikanlar, Angliçanlar. Frankofonlar var. Frankofonlar kim? Fransa, Şweytsaryan ýarty, Belgiýan ýarty, frankofonlar we Magreb diýilýär. Aljer, Tunis ýa-ni döwletler we Afrika döwletleri we Fransanyň koloniýalary. Muňa frankofon diýilýär. Anglo-Saks däl. Men Fransada ýaşan soň fransuzça bilen men frankofon bolýan. Men Anglo-Sakslar hiç ýyly gatnaşmam ýok. Ýöne bir görmedik poklar alıp bulap ýa-ni kokteyl edip poksul yürümen onun hiç ýyly manisi ýok. Argumentam ýok bana Anglo-Saks diýmeli. Terörist diýmeli, radikal diýmeli de o da
Men entek oyra bak gelemok, Siriya diýdi, o taraplara geçip göremok. Onu oraya bolsa häzir ýanky Kuveytde, Damas'ta okunan oturan adamlar näme radikal diýenok sen. Ol bir. İkinci, ýanky Anglo-Sakson proyektler, Amerikanyň proyektleri diýip. Fransa, egerde Fransa'da ýaşasam, hiç ýyl Amerikanyň proyektini, Anglo-Sakson proyektini ettirmedi. Ya razvedkası dünyada en güçlüdür. Bular ýoşa işleýär ýöne düpli işleýändir. İstenen adam tutup alýarlar gerek bolsa. Şoň üçin pikir etmeň Fransa Amerikanlara, ýanky men Amerikanlara işläp Fransada ýaşap gelen ýana Anglo-Saksonlara işläp mümkin näme? Şoň üçin men sport arasynda durmuşman gelip syýasata sokup onam terrorist, Anglo-Saks, radikal, ýanky Amerikans projekt şol Solovyowyň Russiýanyň Putinsk propagandam sözlerini gelip maňa çyrşap gitdi. Ine Allah'a rahim. Burada Aslanya men öňüme aýtdym ha şol ýalyp ine seredin diýip ýanky nämen okudy ünsörün. Nämen okudy? Şunu okudy, sportu okudy. Şurada siýasat ýok, düýünden radikallyga aňyrda dursun. Bu bir Ýipolya bilen bagly. Türkmenistana degişli ýer ýok. Musulmançyla degişli ýer ýok, Anglo-Saksa degişli ýer ýok, Frankofona degişli ýer ýok. Bu Ýipolya. Düşünmeden onam düşündüreyim. Şu boýowy iskuspa, ýanky boýowy iskuspalar var, şoň sintezi Aikido var. Aikido'da hiç ýyly ýanky gadagançylyk ýok. Gözün çykar, gulagyň ket, ýanky dişin ne, elin ne, aýagyň ne, hemme adam. Sintez boýowy iskus. Ya bunun Anglo-Saksmy, ya bunun radikal terrorçylykmy, ya şunun ýanky ýürütü Amerikan proyektimi? Bir kelleňin ýerde bir urayalan bir sogat bolmaly näse. Adatlyk radioda işlediniz. O ýerde siz Anglo-Saks bolup işlediniz da. Amerikan wekili bolup işlediniz şu ýerde. Siz öýle Anglo-Saks. Amerika işläp ýören adam Anglo-Saks gelip maňa frankofony Anglo-Saks diýer. Diň görämeli. Bu ýalan bir sogat bolup durýar. burada Hudaý rahmat. burada İyi nokap verin Muhammed abi. Bir mi? İyi nokap verin. Katı kulkunç tekrar ya. Unutuyorum. Bizim sahada halkımızda kelletini aylap manipülasyon edip bulan telegram çağıtlarda, yapık çağıtlarda gönlünün işleyen. Yani efirde ayrılan olsa biz bunu çüylap yermeyeceğimizi bilyer de. Unutuyorum. Murat Urvan fiyal öl bokunu bulaşıp oturun biri barda 25 minutlık gepleşik yataptır. Emkan ne edip beyle ulu hormata münasip bolluqa pikirlen görýäňiz mi? Egerde sen 28-27 ýyldan gowrak bir günärde sport edip bir näçe döwletlerde üstünlük kazanan bolsaň we şoň eksperti bolýan bolsaň, onam bütün dünýä bilýän bolsaň, sen gideňde staj berýän, ustadyň ýanynda, käwagt ustada direkt staj berýän, käwagt ustad seni berýär, bar sen şöyle staj etken deyip oya gelsin test ediyorlar. Aikido, Hapkido, Karate, Chuan, Kung Fu, Judo hemmeler gelsin test ediyor. Hani sen çıkıp bilýärmi, sen bağlap bilýärmi, sen urt bilýärmi. Şu da atlar geçiyorum. Indi sonra görýär bu näýdi bunu gelip ýanky sport boýunça bunu alıp gidýärler. Amen sportda şunu kazanalım olsam, senim kazanalım olsam senem alırdılar. Sen kazanmadın da. Sen öňünde seks magazin edip keyip edip ýörsiň. Biz giýje uny turnovka edip ýör. Käwagt 4 wagtyny de turnovka. Tapawyny görýärmi? Ýoldaş Murat Rahimov. Sport bilen giýje uny ýa boýowy iskusy bilen meşgul bolan adam bilen özüňi diňemen. Siz bir sogat bir gara bloger. Artçylyk hiç. Men şahsymy dep durmaýan ýöne näçip sonra veren bolýar, näçip bunu görýär, näçip bunu alýarlar. Inanyň, siýasatda meni Adatlyk radiosu köp çağıran. Bir topar aktivistler çağırýar. Men çağıran. Hakkı var, öz kanalları nämesi şunydyr. Meni uzatyp bilecekler. Ýöne sportda hani başga türkmen barmy şu ýaly ýallaklamayan, özü galyp nizavismo gidip bütün dünyada avrayalan ba, yaxşymyrakmy ya yeni bir kısa var. Yani onu yallak.
Başka yok ha. Bağ olsa biz bilen yok. Şimdi şunu bilirler, gelirler. Bolmasa men gidilip gördüm men yani sport durmuş mu? Indi bu näme soru veriyor? Görýäňiz da näme şunu ýa-ki 25 ýylda Azatlyk radiosu şunu aldy. Men Şoňkadan oğlumdan sordum. Näme meni gelip alýaňyz başga ýokmy? O diýär senin ýaly taryh ýok, dosýe ýok diýär. Bolmasa saňa geljegim diýär. Dosýe ýok diýär şunu ýaly. 25 ýylda, ýa 30 ýylda biz birinji dokumentalny türkmenler boýunça diýär. Dosýe ýok. Gadaklarda we onda we nemede türkmende ýok diýär dosýe. Şondan geldik diýär. Men torak koydum, näme boldy? Men näme köçüm? Men Bayboýskusyda o men durmuşum, o men ýa-ki höwüsüm beýlekilen hiç ýyly gatnaşygy ýok. Ýok, bize gerek diýär şu ýaldy. Ýa-ki file, press file götürmesek beýleki motivasiýa bolmaýar. Ine tapalım. Bunun diýanatlaryny beýle çal Fransuz raýatynyň 2020-nji ýylyň çenli nirde we näme iş bilen meşgullanyny, näde beýle çal Fransuz raýatynyň alandygy, näde Muhtar Ablazow ýaly öz ýurduny 6 milliard dolar pul ogurlap gaýdan halkara maşenik bilen dostlaşandygyny, näde onuň partiýasynyň adyny, öz partiýasyny dakandygyny, belki bolmadyk we öz daşyna 10 tane adamy üýşürip bilmeýän syýasy düşünjesi nol bolan Timurduk adamdan bular näde we näme üçin prezident ýatajak bolýarlar. Bu soralara jogaby maňa bir eýen belli, ýöne maňa düşünmeliseler ören ad kıymetli. Üntörüm. Yine bir kaydayım. Muhammed Ağa 2020-nji ýylda nirde boldy we näme etdi? 2020-nji ýyla çelli men Fransada mulimçilik etdim. Bir topar işlerde işledim. 10 ýylla biznes etdim. 10 ýylda şu derejeye etdim. Pikir etmeň Fransada ansar. O Türkmenistanda sen paraholçuluk eden, korrupsiýa eden, nalog töleýän, eden bärde sagat işleýän. Her adyma sagada tölämerse, bir gelýär pul berýär. Gaty işler edip geçirdim. Men işte ýatýarym. Sehazaplak gördüm işten öwdemde yarım saat wagt ýitirýän, barıp üstün çıkarımda yeni yarım saat, 1 saat, gaýdyşynyň 1 saat, 2 saat wagtymy diýip, rassaduş kalıp işte ýatýarym. Gece 2'de iş yarım zanadan işe girip işte briefing edip yine de formasyon edip gidiyordu. Şöyle işledik de 10 yıllar. Sen yani Azatlyk radiosyny işlep, soň onam taşlap tökme atıp, oňdan gara blogçylyk edip dok. Halal adamlyk çöregimiz. Halal adamlyk her bir dolar, her bir euro. Eşek ýaly işte. Indi Muhtar Ablazow bilen ýa-ki çalt Fransuz raýatlygyny näil alındygyny. Fransuz raýatlyk men çaltanmadım, men normallandım. Raýatlygyny berdiler. Men onu ýa-ki başga raýatlyk almasam Türkmenistanda raýatlyk bilen öýdüm ýa-ni ýagdaýlar. Başga raýatlyk almaly bolduk. Diňemende bütün Türkmenler alýar. Ondan näme beýlek Türkmenlerim oraya çaltan bolsa näme haklary ýokmy? Haklary var. Yo, çalt diýär näçe ýylyň içinde aldyň sen şu taýda? Näçe ýyl boldy? 5 ýylda. O bolmuşy 5 ýyl normal. Her kim 5 ýyl şu taýda ýaşady, berde de şeýle. Sen ýaşadyň, taňa grajdansyga berýär. Meni näil çalt bolýar olar. Yo, Ferdim, meni ýörüýte spesslujbalar şartda. Men şonu soru verdim. O näme beýlekler raýatlyk almak üçin siz polisiýa çağırýan, meni spesslujba çağırýan. Men näme adam öldürdümmi? Maňa şeýle jogap berdiler. Sen ön kadr bolup işlän. Häzirim kadr. Kadr diýmek bir uly wezipeli ýerlerde ön işlän. Yani uly biznesler eden, uly ýa-ki şäherlikde uly işler alyp baran adam. Şoň üçin biz sana dogry ýa-ki seretmeli sebäbi ene bir Hytaýlyny alypdyrlar. Olam narkotrafik edýän eken. Onda ýa-ki raýat beripdiler, soň narkotrafik edýän eken tutup ýene elinden aldylar. Şoňa biz barýak. 48 saatda bardylar. Dapros edip hiç kim şey etmediler. Meni geçirdiler. Soňunda da ýa-ki şol dapros işin adam ýolbaş şey diýär. Men hemme rad ederim. Saň hökman grajansy berdirýär ederim. Men näçe? Bize seriýaly adamlar gerek diýär. Sebäbi men şo ýerde hem molimçilik edýärdim. Hem giýjelerine galyp okuwçylara trofka geçirýärdim.
hem giycelerine şolorun yatıp dörtual yerde, yatyan yerlerine bol şolorda vaspitaniye diyadım. Hem günlüğü oku diyadım. Hem giyce günlüğü hem başka yerde turnuş görüp hem başka yerlerde yani pakazat müstüpleyenler ver yani. Oraya adam ağırdı Fransa'da. Bir diyaloglara integrasyon edip şuraya ümudenlere vermedi. Kime verdin? Biz Fransız cemiyetine ulu kömekler ettik. Şundan derdiler. Yöne oturup işlep çıkıydı oturup grajansa soramadık. Hem yerden barıp öğeleri bilip öğeleri etti. Hükman verecek. Hatta hükümede işe bana yani hükümette yani bir ministrin sovetinin bu işlep bilecek Merkez Asya boyunca deydi onu etmedim ben. Men ön işten yerin informasyasını hiç kime satacak ya. İET Fransız grajansına namal tamam ona başka devlete satmarını hep ayttım orayım. Katı berk gördü men cevabıma ayttı. Hükümetin sana berer de sana tenyalı adını ver. Şunu da ayttım. Eğer de Fransa'da uruş olsa men birinci katarda bol. Şu devlet men kabul etti. Bir topar kömek etti. Çörek verdi, nahar verdi, iş verdi, grajansı verdi. Men birinci katarda durun. Şunu yani bağım başka kandidat. Aynen. Yanlış vermedin. Bunu olsa keseye çekip öldükçe adamlar deniyede. Öyle bir kara burada öldükçe adamlar deniyede. Şimdi Muhtar Ablazov boyunca. Muhtar Ablazov men son koyup 1990 yılında oldu. Ondan sonra görmedim. Ondan sonra Türkmenistan, Rusya başka yerlerde işledim. O ne men dostum, o ne men onu görmedim. 93'ten 94'ten ben görmedim. Ne men dostum onu. Dostum sen görürsün ha o bir yerde. O yerde bir yerde. Şimdi devleti var arada. Demokratiya Vatan Türkmenistan. Şun adını oturup bu fikir ettik. Bu kelli dövdük. Neyemçi devlete oymalı. Yani demokratiyanın biz istiyor. Demokratik выбор Türkmenistan demokratik sayılı. Kazakistan'ın sayılı, Kırgızistan'ın Tacikistan'ın işimiz yok. Olur neyemesi şunu etsin. Ünitlerin bizim iş yani ki alt bariyen işimiz bilen Kazaklar'ın den derler. Biz özümüz şart bariyen. Demek biz özümüz adam berip bilýär, özümüz siyasat amat berip bilýär ve siyasatam alıp barýar. Biz bağlı adam der birine. Allah rahim fiyalı. FSB onu bağlı. İstenen adamı sürdük bilýär. Biz öz haklarımızı değil, biz öz adaletlerimizi değil, biz öz vicdanımızı gorýar. Giýje bunu gorýar. Bir şoň nime dämedim. Ne onu tapaldy. Murada men şu bataryam gutorup gelýär men şu wagtlar. 30% kaldy. Aýdyndy. Men bu torda bolýar. Diňe ýa-ni biz howat Türkler. Men şu Allamrat hakkında aýtjak boldum. Birinci bellejekladım. Men şunu hemişe gollap geldim. Senem bilýän, açanam taňa, göl tapara, agyndan gelenini aýdypdyr. Onam şu KGB'nkile zapis edip Allamrat'y bir awra etjek bolup, daşary ýurtda aktivistleriň arasynda bulaşdyrjak bolup, şonam daşary göberdiler. Adama laýyk däzatlar aýdypdyr şon. Aýallar hakynda da aktivistler hakkında da sen hakkında neme onu da men şonu kan öjeştirmän şu ötünçem toğladı neme oturman şonu dip men şonu oradım. Senem bilýän senem mümkin menden kıyın gören bolsaň şonu göl taparam şonu menden kıyın gördü bilýänem. Ýöne onu da men bizim halkymyzyň bäfidim gözegine tutup oğlanla şu zady gelin yapaýlyň şu meseleni gowgamalyň şu zat bizi aramız bolmasın deyip men Allamrat'y golladım. Sizem bilýäňiz şunu. İkinci men aýtjakladım. Allamrat Azatlyk Radiosynyň çykandan soň hiç ýerde işlemedi. Hiç ýerde işlemän gedip berdi. Eýtirip ortaýet bilen işleşjek boldy. Şu Rashid Tuday'da bir neme interview verdi. Özüm pulsuz gedip beren wagty men Azatlyk Radiosynyň başlarından telefonuny alyp şoňa men jaň etdim. Jaň edeniniň hem sebäbi eger men şu aýtýan zatlam ýalan bolsa Allamrat aýdadyr. Men neme o çemen ondan soň Halmurat dagy bilen bir ýygyny geçirip bir zada geldik. Bir tane televiziýa açaýlyň, internet televiziýa. Hemme habarlary
şoň üstü bilen halka ýetireýin professional işletin. Şoňa kim başladı edip biler kadiyenini ondan men aýtdym bir ba men tanışmam. Şoňa men yüzleneýin şol eder şonu hem oň peýdasyny hem ýurdun peýdasyna diýip men Allah murady gözegine tutup Allah muradyň telefonunu alyp Allah murada men jaň etdim. Allah murad şonu birinji häzir şu hal ahwal toraşmamdan önce men şeýle aşyk bolýar işler bilerdiňmi diýenden eýem näçe berjek diýdi. Men aýtdym Allah murad sen bilýäňa bizim ýagdaýymyz biz zordan şu atlam halk ayağa alır boti, täze adamla gel boti. Pulumuz ýok, ýöne hepde desen diňe 2 sagat wagt goýmaly. Günni ýok men maňa pul berek, men pul bolmasa işläp bilemek, men ýagdaýym erberdi. Odan men 2 sagat şuňa düşündirip aýtdym, o sen öz amraýyňa da gowy, sen ýurdun taşlak gaýtdyň, eje kakan taşlak gaýtdyň, öň agdy birlikden emeden sen hi öz geçmişine eje kakana hormat koymak üçinem bir 2 saat biz hemme da taýlap berelden diňe şu taýda dikler bola diýdim. Onda diýdi ay şol ýanak gepleşip memedemizden soň onda diýdi ýok maňa 2 saat 2 hepde wagt ber ondan men oýlanşaýyn ondan aýdaýyn diýdi. 2 hepdeden soň Allah murad özü bir video kanal açdy. Özüm video kanal YouTube kanalyny açanna birinci edem dadi bizim hem hareketleminin karşısına hareket etti. KGB'şniklerden interview alıp başladı. Neme biz şu vaktin konsulluğun önüne, pasolosluğun önüne adamları mitinge çağırıyorduk. Şu bolanak, biderek, ne doğru adamlar kıracak olyan, öldürecek olyan deyip şun karşısına hareket edip başladı. Allah muradın birinci videolarını bardan göre var. Hem biz şunu. Hiçbir aktif hareketi ettirtmedi Allah murad. Yani pozisyeti ona karşıdır. Ondan iyi olmayan adamdan şol aktif hareketinin önüne geçmek, şolun üntün bozmak için gel hat yadaylıyın, arda yadaylıyın deyip Erdi Muhammed'e şon yanakla atla bilen halkın üntün çöz yok. Biz ona da karşıda koy, ona medver. Biz ona da kim ne medvilse etsin. Biri arda yazacak var. Biri ben büyük prezidentim deyip arda yaz. Problem anaytta oluyor bir de. Gurum o değil. Yani on pozisyonu neydi? Halkın aktif hareketinin karşısına gitmekti. Şonam şu neçelliğini devam ettirip geliyor. Şol çinem o özü inisiyatifi bilen yurdun içinde birdat edecek olana. Ol kim birdat edecek olsa şun karşısına argument tapıyor. Sen cevap vermeli, sen kim? Sen aklın yok, sen akılsız adam neymiş işin edecek oluyor. Bütün Türkmen halkı markutlaşan, o mankutlaşan, onlardan çörek yok, gerek yok. On pozisyonu şundan var. Öyle birden edecek olayan adamlar hem yanlışını tapacak oluyor. Şonda da demokratiyanı görüyor. Demokratiya o da. Demokratiya diyen de yurdun içindeki upravleniya değişti. Bizim aytdiyan da adamı. Yurdumuzu neyle demokratik yol bilen dolandırmalı. Şonam edecek oldan birinci zat bevet bolup duran zada ayırmalı. Şun kun bizim gurdumuz neymi? Bevet bolup duran zada ayıracak. Son yurdun içinde neyle mekanizma bilen yurt dolandırmalı. Onu öz aramızda özümüz çözüp biliyek. Ona halkın anı, düşüncesi o zatla hem de tehir edip biliyek. Bir zat ben Allah murad hakkında belirleyecek olanlar. Üçüncü zat Allah murad hakkında. Allah murad köplenç bir tofar adamla var. Dünyanın yüzünde Allah murad yani fikir etyen adamla var. Orşol teoriya zagıvara ananyan adamla. Buna ananyan adamla ne ayıldı? Özleri hisler edeti gelenek, öz cevapkarçılığını, öz yurdunun uğrunu, özünden ayıracak olayan adamla öz tabi deniyesine düşündürüş vermek için o dünyanı bir tavır dolandırıyorlar var. Bir tavır aytıyan Anglo-Saksonlar diye Anglo-Sakson kim? Hiç son tutbolana Anglo-Sakson şu deyip ayıp olayan da atıyor. Kim Anglo-Sakson? Eğer Anglo-Sakson Amerikalı ve Angliçalı orada bu özleri biri verirler düşman. Özleri birinin kıran adamla Amerikalı ayrıca olup neyse uğraşıyor ettiler. Şu neçelliğine hiç var Angliçalı ve Amerikalı oluşmuyor. O zaman kim Anglo-Saksonlar? Kim? Germanya'da Anglo-Sakson. Kim? Hiç şuna düşünce yok. O zaman ne mi oldu Anglo-Saksonlar etti? O zaman onu kulak asıp oturan adam hiç düşünüp bilmiyor. Kim şu Anglo-Sakson? Şol için ne doğru da adam üstünde o zaman hem dağıtlarını düşündürüş verecek.
Daesh Anglo-Saksonlu döretdi. Suriye'de hadir şöyle geldi Anglo-Saksonlu geldi. Bir tovar aytya İsrail etti diye. Allah İsrail. Hem medada İsrail'in başına başlıyor. Yine bir tovar aytya mınne o Katolik Rimski Katolik var ya şöyle ettiye diye. Şöyle dünyanın dolandırıyor diye. Bunlar hemmesi bir tovar adamların içinde yankı aytyan kategoriyalarım özüm cevapkar dünya korkuk buradan etçok bilmem yöne özlerim akıllam görüp oturlar. Yöne buradan hareket etmeyi istemeyen adamlar, korkayan adamlar o zaman şu fikre yıkılarına amatlı biliyorlar. Bir momenti. İkinci şundan bütün diktatörler ayrılanıyor. Ola ne diyecek oluyor halka? Yankılarda anandırıltılar adamları. Dünyanı başka bir nevörlü toporla dolandırıyor. O zaman onun gücü köp. Sonunda dünyada hiç çöp başı kıyımlamaya deyip anandırıldı. Onda bir adam isat edibilen. Onda sen Başarılı adamı yok mu? Hava sen akbağada ne edecek oluyor? Sen kimay? Ola dünyanı dolandırıp otururlar var. Aberdi Muhammed'im şöyle kolla otu. Putin'im şöyle kolla otu. Sen kim? Sen eyyem dargadarlar. Sen hiç kim? Şol için ise edecek ol oturma. Ay hava dünyanı öyle dolandırıp otu ne olsa şuna kain oluyor. Şol ide yani bütün diktatörlerin beyafidini. Şol için Allah'ımradın esası liniyeti şundan var ya. Yöne Allah'ımrad şunu ne için diyeceğini propaganda etti ya. Onu pul gerekti. Ol hiç yerde işlana. Suneçelliğine mi işlana? Kanada'nın grajdanı Kanada'da hiç vakit işlemedik. Kanada'dan Azatlık Radyosu'na işe girip Çekya'ya gidip çotadan Azatlık Radyosu'ndan alan aylığı bilen cayinem eğer şu atlan pulu bolmadı izni alyalı, izni vermeli. Şol için her haramda adaşılığı pul kazanmalı. Şol için men diyemde de pulum yok diyor. Şu Azatlık Radyo'dan çıkıp hiç yere koşulup bilmeyen yöne şol YouTube kanal açandan sonra o zaman keyfi kökleşti. Men şol için fikir et yani. Men hiç pat vereceğini yanmıyor. Ol bir yerden pul alya giyici unni oti mümkün ne yok. Bir adam menem işler no işleyen. Giyici unni işler, giyici unni oturup para profesyonel programı yapmalı. Oğlanların çıkışlarına kulak asmalı, dağıt yazmalı. Şunu yani mümkün ne Allah'ım rasyonu ettim. Eğer bir yerden pul almayayım. Eğer Allah'ım bir yerden aylık alayım olsa ben gepimi izin alayım. Eğer bir yerde işleyeyim. Yöne işlemeye Allah'ım. Şunu ben toşnu. Ondan sonra yine bir moment aytacak olan adım. Ben de Allah'ım rahat ya. Biz Amerikan, Anglo-Sakson'dan carçı diye. Ben de Allah'ıma akmak. Kulak asını. Ben hiç var. Eğer ben durmuş seyredecek olsam bana Klimov dağı KGB'nin agenti diye İran'ın agenti diye yine bir yere kayar demedik zatları yok mu? Yöne ben 4 yıl geçerliyim. Allah'ım radanı 2007. yıldan beri biliyor. Ben nemerliğini yedim bari Allah'ım. Men İslamistan boldum. Men Marksist Leninistan boldum. Şunlanam ananım şolara. Şunlanam. Men ananamda men hareket ettiyen. Men durama. Men burada anandım. Meni anam dine hareket edişiriyor. Men şulan hemmesin tecrübesini gördüm. Ne İslam hükümeti biri bakta yetirip biliyor. Ne Marksist Leninist bir de bakta yetirip biliyor. Ne başka bir Maoizm, hiçbir izm bir de bakta yetirip bilmiyor. Bizi bakta yetiriyen de devlet kuruluşu demokratik olmalı. Şunun Zapad Amerika tecrübesinden geçen şunu tecrübe ediptirle, şunu görüptirle, şunu yurtlarını ornaştırıptırle, şu neçelliğin adamların tarihinde bar uspešne tecrübe ol. Şu yurttakilerin hemmesi baktı yaşaya, kovu yaşayanlar beyleki diktatör devletlerde, İslam devletlerde yaşayandan deneten bulanmın etti olurdan kovu yaşayan. Şula da şu mekanizmle yurdun içinde grazdanlık urusunun önüne geçip biliptirle, peravarotun önüne geçip biliptirle, hükümet yol başçılarının korrupsiyonun önüne geçip biliptirle, İslenlik yurdun içindeki davanı parakatçılıklı sayılalım üstüyle çözüp biliptirle. Şu sebeptenim. Şu zatla bize
bizim yurdumuzu östürmek için bize gerek. Biz şunu öğrenmeli, şunu ornaştırmalı. Men Muhammed Diyece akmakta, Biden'ın akmakçılığına men cevap verir yana. Men akmakta, Trudeau'nun akmakçılığına men cevap verir yana. Men olan akmakçılığı özlerine değişli, halkı çözmeye mekanizmler ama menem sana eğer Trudeau mesela ne doğru hareket yani bilsem menem Kanada'nın grajdani menem şona da ştada gün vermeyen. Eğer diktatör olacak olsa, eğer oğurlayacak olsa, eğer ne doğru yollamayacak olsa men şon önünde de duruyor. Şol için akmak adam şu zatlara düşünebilen. Eğer şol aklı yerine olsa, ştada yaşadı, gördü, Anırdaki yaşayan adamların görüp otuyu Türkmenistan nekileri denemeye zadı köpa. Şu zatları şolara aytmağa şunu ödiyeti kov. Kov yaşap yörüyle baha uçtada. Siz hemsini yaşayacak oldunuz, şulardan öğreni verin deyip aytmalı, birinci aytmalı. Eğer karanlığı adam olmasa. İnni Allah Murad'ın yankı noktayı nezerinden bütün dünyanı Anglo-Saksonla dolandırıyor. Şol için bir nirde duruyor. Bir situasyada. Diktatörlüğün tarafını, öz halkını köseyerler, korrupsiya etiyerler, yurdun türmeye evrerler, yurdunun karşısında cinayet etiyerler tarafında durmalı oluyor. Şun dün Suriye meselesini görüyorsun. Suriye meselesini 3 haftadan 2 haftadan sonra men ne hemen adı oylan bokunu ye. O instruksiya alyança karıştı. İnstruksiya alyança. Bokunu ye. Ne o Suriye'nin yardayın bilena. Suriye'de 10 yıl bundan önce halk köçe çıktı. Halk mirini köçe çıktı. Hiç kim şuna eline yara kalana. Mirini köçe çıktılar biz Beşar'ı dedi İslam'da. 40 yılda bir maşgala yurt dolandırıp otu, korrupsiya edip otu. Biz İslam'da şunlaydı. Beşar Esed ne etti? Karşısına yara olandı. Öz gücü yetmedi İran çağırdı. İran'ın 2 tane armiyası Fatimiyun, Zeynepiyun yürüyütü armiye döretti Suriye'nin içinde nayomliklerden halkı kırdırmak için. Son bilen kırdı, vurdu, gençti. O şehirleri bambit etti ortayadan komabilen. Ortayadan öz gücün dünya görketmek için Kaspeski raketlerini bilen şehirleri veyran etti. Şula geldiler Daesh'i dörettiler anırda. Şula otada halkın hareketini radikallaştırdılar. Şu İslamist'le gelen için, İslamist'le dören için yurdun içinde halk o zaman gördü o İslamist'le döravoti. O zaman sesini çıkarmanı, çekilmeyene sebep oldu. Yöne şol Beşar Esed'in hükümetten gitmesizliği halkının karşısına yara ulanmağı şu tadı adat sayılığı yor vermediği ne molu yurdu bulaştırdı. Yurt radikallaştı. İnni ne şeyle bir tovar geldi. Yığınandılar. İslam hükümetin peydası yok. Yankı şu an Suriye hükümetine gelen adamlar benim bir zaman İslamistim. Ben kreatim İslam ama yurtta olsa adalet olurdu. Gördük yok tersine. Kaytım akullara hükümete getirsek bula beyliklerden beter cinayetkar oluyor. Ola İran hükümeti, ola Taliban'la mesali. O zaman ettim yok. İslam dine yüreğinde olsa oluyor. O zaman ikinciden Marksist-Leninist oldu. Boş Marksist-Lenin gençlik isteyendir. Gördük yok. Onun kemçiliği var olamıyor diyorlar. Şol için adam siyasette fikrini ütküdüp biliyor. Ona hiç illi deme yok. Sen bir daha da fikir ettin mi? 20 yıl bundan önce bir daha da ayıttın mı? Sen yok ben son yana. Bu Allah Murad'ın fikrine doğru. Allah Murad dine. Şol bütün dünyanın Anglo-Saksonlu diyor ki 50 yıldan var. Yine Anglo-Saksonlu. Durmuşuna da layık. Hiç vakit Allah Murad durmuşunda bir daha da kazanabilen adam de. Üstünlük kazanabilen adam de. Dine. Şu yankı yolları bilen. Karanlığa da sılı bulan pul kazanabiliyor. Başka da bulan pul kazanan adam de Allah Murad. Allah Murad durmuşun nemeliğini bilen adam de. Muhtemelen hükümetin kazanını yaşap karanlığa da sılı edip pul kazanmanı biliyor. Ofislarda görüşüp cemiyetçiliğin içinde orun takıp pul kazanmanı bilmeyen adam. Şol için olay işlerde düşünen adam. Sen burada attıysan hem işe somka diyor. Yok. Hiç vakit biznes etyen adam. Siyasete düşünen adam. O hem işe
update etdiye, täzeleniye. Täze tecrübeler alya, yuvurdunun bäfidine, özünün bäfidine gerekli atları emişe taylap alya. Gerekmeyecek rahatları ayırıyor. Suriye'nin içinde de şu proses. Suriye'de bilen bilyen. İslamist. Avva şun kellesine 10 milyon dolar Amerikalı koyuptur. Avva doğru. Yöne şun kun. Bir daha dedi bu ki. Birinci de ne? Allah Murat eyyem. Birinci çıkış edenini Başar Asad'ın cinayetkarlığını aytmalı. Aytmalı Başar Asad türmelerindekiler gördü. Bizim yurdumuzun içinde de şun yanak türmele var. İslamlik diktatörle şehitler korkutup taklaya, cinayet ettiye. Şun karşısında birinci aytmalı. Yurdun içinde korrupsiya edip oturanını, bütün karnaşları milyarder olup, narkotik dünya paylaşıp oturanını aytmalı. O hakkında söze maydana. Ne için ona Anglo-Saksonla gılavını? Sol ideya. Borlu olan Putin'in üstüne pul verleyen, sol işetten pul dönelleyen. Sol için Allah Murat, o zatla bilen iş yok. Bir Daesh eken, ölen çağda Daesh sol için sonu kolla otilledi. Bokunu ya karanda dedi. Bizim, men şu atla Murat ağa, men stada öz sana uğradan nememi koyuyun tefini. Men sana kat yazayılıydı kutlap. Men şunay değil. Bir ehleki Suriye meselesinde şun yana pozisyamız var. Devlete hem koordinasyon sovetin adırlanını. Men şunu dinledeyin. Sen ne var şu Murat ağa? Men sana uğrattım. Biz şunu şey diyek. Koya aşağında ya. Men koyu bile bak. var ya. Ve şunu bir şey diyek. Biz aladı etiyek. İslam devletini kuracak olmak. Bütün yurdun içindeki hem halkı, Hristiyanlığı, Türkmenli, Kürtli, Araplı, Beylekli hem devlet durumuna geldin. Azatlıkları şekillendirmek, şeyden hem komşular aragattaşın kovular, hem dünya koşuluşordun, hem yurdu östülürdünüz. Biz size üstünlük arzu edecek, şu yolla divayet yap. Ne İslam hükümetini kuracak olur. Bütün dünyada şu bilen, karşıya hem kömek edecek, eğer sen demokratik yola gitsen biz kömek edelim yani. Eğer yok, Daesh olacak olan biz sen düşmanım. Biz hem sona ihtiyaç. Şol için biz hem aladığımızı belirleyen, hem halkın eden hareketini kollayan, Başar Asad'ın gidenini beğeniyek, toy etiyek, halkımıza da şunu arzu etiyek, öz diktatöründen düşmanı. Bu kalamlarda gelip öyle bula teröristleri kollayan. Bokunu ya kalamlarda. Eğer diskusiya çok orada geldin men bilen. Men diskusiya etlerine dair. Bu karamda dünyanın yüzünde yine diktatörler kollayan. Başar Asad yanakları, Kaddafi yanakları, İran'ın hükümetini kollayan. Barbar İran'ın yanında kollayacak ol, manglayına verirsen karamlarda. Ola Putin'i kollayan. Allah Murad'ın 3 tane eden cinayeti var. Kanun boyunca Avrupa kanunları var. Birinciden Ukrayna'nın karşısına agresyonu kolladı. Afisarını çıkış etti. İkinci eden cinayeti bütün dünya Covid vakti vaksine etmeliydi. Havva sen aydı bilersen vaksineyen karşısında şun yanak efektleri var, paboşlu değişmeler, bolup biler, yine olup bilerdi. Yöne bir kıyıgırı var etti vaksine etmendi. Ol adamların karşısında cinayetler. Hükümetle, spesyalistler, bütün dünyanı durdum. Adamlar öyde oturup aylıklarını verip, bütün zavod fabrikleri yatırıp, bütün hem yerde hem de durup, devletli spesyalistle gelip, şu da etmeliye bakaramda da kıyırıp çıkış etiye vaksineye damandı. Şeydir bir tavır adamların ölümüne, çıkış etti ölümüne sebep oldu. Şol için Allah'ımda bir de güç bir eden cinayetin üstüne cevap vermeliler. Üçüncü de adı. Оправдание насилия. Başar Asad yanakla. Yurdi ne ettirip ne bedenini bütün dünya görüyordu. İran öz yurdun ne il tala oturan ne mekşu görüyordu. Diktatörleri apravdat etmek. Onun konkret ne eden cinayetlerini apravdat etmek o cinayettir. Şol için Allah Murat şu 3 tane cinayetinin önüne iyi güç hükmen suudun önüne cevap verir. Muhammed ağa, men bir sorum var. Siz Kanada'nın garajdany, Kanada'da yaşaňyz. Siz Ha. Anglo mi, Sakson mu ya Anglo-Sakson mu? Ay men hiç gaýram diýär, men Türkmenno.
kim näme diýe bokunu ýa. Men Türkmen. Yok öyle mi Anglo-Saksonlar yani Kanada'dan Bokunu falan. ýa aramda da Allah'ım. Tamam. Eger Anglo-Sakson boljak bolsa birinji özi. Haçan pul berenlerini Anglo-Saksonlar. Şolary işledi. Şolan pullary bilen jaý aldy. Şolan pullary bilen Çekiýadan jaý aldy da. Aynem götüne de kovdular. Öde mara ol sen bizim diýenmedi etmeniň diýde başga zatlar üçin. Başga amaranly zatlar üçin kovulanadım. Ondan gelip Anglo-Saksonlara karşı burada gef aydı boldy. Men ne Anglo-Saksonlara ýa-da falan bana gerek Türkmenden bäfidi. Näme zat Türkmenden bäfidi boldy men şolçy. Bolly. Bor. Sağ ol Muhammed ağa. Murada men şoladır. Kızıl ýa. Bor. Bol ýa-da watandaşlar eger Allah muradın gayrat çykdy men bilen gön diskussiýa çykatyn. Onam aýtýan şu an. Yok bizim diskussiýa girilecek. Problemi yok. Sebebi bir topar zatlaryny yüzüne vurulacak. Gep ona der. Yöne vaktimiz yok. Köp işler etmeli. Yöne vaktini belirlep et bolýan ony. Muhammed ağa, sağ olun köp çıkışlarınız için ben efirimiz devam ederim. Vatandaşlar men yine bir size bir video koyacak bolýan. Üntüp serdim şu. Yine Türkmenistanyň 18 ýaşly milli lideri Fatma Del Gurban Berdimuhamedow. Üntüp serdim. Туркменистана Гурбангулай Бердмухамедов совершил рабочую поездку в город Аркадак, где ознакомился с Seyrettirin mi? Arkadaş şehrine niye geliyor? Amerikanski yankı löçken olup geliyor. Unutuyorum. Aynıca ne dedim? Şunu milli lider diyemeli mi? Ya bir karavol, bir deyus, bir cellat diyemeli mi? Unutuyorum dedim şuna. Borcunun metal olup yankı bir hepetçinin olup gelen adam. текущими строительными проектами и планами развития. Он осмотрел варианты ограждения обновляемой улицы между монументами Акхан и Тайчанак, акцентировав внимание на их архитектурной гармонии с обликом города. Герой Аркадак также проверил саженцы, которые планируется высадить в городе, и ознакомился с проектами второй очереди застройки, включая планы размещения жилых и промышленных объектов. Важное внимание было уделено продукции местных заводов, включая медицинские препараты, маски и халаты, соответствующие международным стандартам. Здесь национальный лидер также провел рабочее совещание с руководителями города, на котором обсуждались темпы строительства и планы по увеличению производственных мощностей, расширению ассортимента экологически чистой продукции. Аркадак отметил важность качества продукции и успешное международное признание достижений страны. Кроме того, Хеким Vatandaşlar senin şu kadrolara провел продукции местных заводов, включая медицинские препараты, маски и здесь в городе, и ознакомился с проектом, включая медицинские препараты, маски и халаты, соответствующие международным стандартам. Здесь национальный расширению ассортимента экологически чистой продукции. Аркадак отметил важность качества города сегодня мероприятия, сообщив, что многие города с наступающим новым и пожелал успехов в работе и в национальный лидер топчению производственных senin şu kadro. строительства и Dedim. Bir adam öyle milli lider diyen adam, yani adama yakın olmalı, adama maslahatlar vermeli, adama gülüşmeli, yani adama követmeli milli lider de. Yanına, yani arkadaş şehrinin hekmi, beyliken min tanamok, onun bir yol oluşudur da. Bunu dik dur, yani yarattırır. Sen oraya milli lider olyan olsan, otur diyen, düşünüşyen, gülüşyen, düşündüryen, yani bir dengör da adamlar. Yok bu dengör yok. Unutuyorum. Padşah yal otur. Yanına iki tane ola bir hekim, bir arkadaş şehrin nimetli otur. Dolunduruyor. Beylekem onun bir yol oluşuyor. Bu olsa hiç şeyin hakkı yok milli lider. Yöne milli lider ideya verip nimedip yürmeli adam. Çünkü onu hükümette işler Türkmenistan dolunduruyan adamları ukazanı veriyor. Niye? Dahil var. Serdar Berdimuhamedow'un orun tutup, onunla da ermet ýagdaýda orun tutup, yani kayşarıp, şu yerde gürleýände da Huda taktım. Şuraya bir insan gürlese, sen ya bunun ağzını görürsün, ya da var yok bolýarsın. Prezident bolaýsın. Berde bir gürleşkör şuraya. Sen den haklyk. Han den haklyk. Ine şu kadrlar Türkmenistan mahsul ediyor.
ola otir şo ýerde gaýşaryp ýa-ni özüňe ýaly bular ýa-ni egilip bükülüp belli edip durur. Diňe şu kadrlar dünýäde ine şuň diktatorlygyny öküdýär. Diňe şu kadrlar. Muňa düşünenem bu ýa-ni bir tog. Ine hormatly watandaşlar, şoň üçin men şuňa berdim Hindistan diýen, Türkmenistanyň hökümeti de Gurban Guly hökümet diýen, Gurban hökümet diýen. Başga aýdara zat ýok. Bu halkyň hökümetler, halk tarapyndan saýlananlar, prezident saýlananlar halk tarapyndan, millidir öňe, ýa-ni oğlunyň tarapyndan karar çykaryp at goýan adam. Biz bular saýlandyk. Özüne medallar berýär, itin, pişiň, eşegiň, atyň ýa-ni medallarını berýärler, özüne gahrman atlar berýärler. Kim bular? Näçe Türkmenistan şuraya zulma getirdiler. Sebäbi biz hiç zat edemdik. Men şoň üçin size haýyş edýän, arçylygy geçirip başlaryň, meniň habarlaşyň, men size düşündürüm, näme arçylygy geçirmeli? Her vilayatda egerde toporlar, oğlanlar, aktivistler, devlet aktivistleri bolsa kontakta girin, häzir wagt geldi. Biz tiz wagtda soňky arçylygy getirip geçirip ýa-ni Gurbanly Serdar Berdimuhammedow tutsak etmeli. Diktator türmede oturmaly. Diktator Türkmenistan'da şuraya gaýşaryp oturmaly. Ine hormatly watandaşlar, men videomyň soňuna geldim, ýa-ni çykyşymyň soňuna geldim. Size haýyş etjekdim. Her kim bir ädim etmeli. Biz eýýäm tijenmeli. Biz eýýäm çalt ýagdaýda, ýa-ni soňky işlerimizi edip täze durmuş geçmeli. Hasan Açel daşarda işläp gulçulukda bolmaly. Hasan Açel bizim hökümetimiz gulçulukda bolmaly. Şu Guranyň Serdar Berdimuhammedow. Hasan Açel şol iksany bir togudam Putinin gulçulugunda bolmaly. Hasan Açel bütün Türkmenistan Russiýanyň gulçulugunda bolmaly. Bir çykma şol atdylar. Şoň üçin hakyky adatlyk, her bir adama adatlyk, watana adatlyk, döwlete adatlyk, döwlete garaşlyk biz azanaýmaly. Döwlet, hökümet halk üçindir. Ol Gurbanly ýatypdyr. Hökümet halk üçin, halk hökümet üçin. Ýok. Halk hökümet üçin näme? Hökümet halk üçin. Halk hökümet üçin bolmaly. Halk hökümet üçin ýaşamaly. Halk özü üçin ýaşamaly. Hökümet halk üçin işlemeli. Ýa şu düşünjeleri, ine bizim düşünjelerimiz bilen Gurbanly Berdimuhammedow düşünjesi ine şu ýerlerde düýpli iki tarapy gidiyor. Indi men ýa-ni özüne Kaşpros diýen lakamly bir Atmaz Saparow aýdýan bir topar töhmetler atýar döwleti, maňa atýar, ine Farhady öldürdi. Birinciden Farhad ölüňok, ýaglydan çykarmak, ölmedi adam öldürüp durmak. İkinciden Farhady tutup akitdiler, biz soňuna goşulduk. Şo zatlar bolandan soň biz goşulsak, biz şonu öldürdi bolýar. Egerde Türkmen rejimi şonu öldürjek bolsa, ol bolsa gulýar bolýar. Bu nädin logika? Allah'ım Murat Rahim'den tapawun var mı sen? Yok. Onu iti olmuş diye. Näme demiş? Näme aktivistlikden şu zatlara geçirdin? Näme şoň pulunu zar mı sen? O dazarkenin puluna zar bolup bize garşy görüşdün. İn Allah'ım radym puluna zar bolup bize garşy görüşýär. Dursundan tagama ýatdy diýen, gow ýadyňyza düşürün. Kim size kömek etdi? Dewlete soňun çel durandyr. Sizin işinizde. Şoňal Farhadyň işinde durduk. Sizin işinizde şol gowy, ýöne Farhadyň işine diýmek biz Farhady öldürdik bolýarmy? Açyk kelläň gaýdan sizem. Hormatly watandaşlar, ine şu ýaly aktivistler uğurunu bilmän baýdakçydyr. Bu tarapy ýykylyp, bu tarapy ýykylyp Allah'ım rat ýaly gara blogerlaryň, ýa manipulasiýa edilýän blogerlaryň aşagyna ýerip, ýa bir topar ýançylar edýär. Men şu zatlar durrulm kady pikir edýän. Sebäbi sizin o görüşüňiz, ýa sizin görüşüňiz rejimle görüşüňiz. Eger görüşülmeseňiz, görüşýänler kömek. Eger onam edilmeseňiz, goýulmak boldy. Başga da eger toplumsoňyz siz onda görüşýänler görüşýäňiz, zulm bilen siz şuň Gurbanly bilen sebäbi gönlen işlemen Allah'ım razı olsun işlemen. Şoň üçin öz uğrunuňyzy kesitler. Şol urda gidiýäňizmi? Onu biz birleşik ederiz. Hemmeler bilen, ýagny biz halka düşünýär şu zatlar. Vatandaşlar, men şu bilen öz çykyşymy tutarýan, indiki çykyşlara çeldi. DBT halk hereketiniň agdalary we DBT halk hereketi diňe zulmüne uğraşýar. Biz Gurbanly Berdimuhammedow ýakatyndan aldyk. Şonu ýykman goýmaýar. Esasy benim düşmanım şu. Näçe?
Türkmen halkyny genosid edýär. Türkmen halkynyň pullaryny oglap, öz maşgalatyny, öz tohumyny milliarder edip, bizim halkymyzy daşaryp da gynyp, işläp, bulşulyp salyp öldürýär. Ine şol şey. Inik gepleşiklere çeli hoş sağ bolun. Sizin hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän we täze hemme üstünlükleri kazanyp bizim watanymyzy biz büýüşüp adatda agir çıkarmagy çıkartmak diýip pikir edýär. Hoş sağ bolun. Inik gepleşiklere çeli.